Türkmenistanda tomus möwsüminiň başlanmagy bilen halkara reýslerine-de, içerki reýslere-de uçarlara petekleriň tapdyrmaýandygy aýdylýar. Tomus diň çalyş döwri daşary döwletlerde ýaşaýan dogan garyndaşlary bilen görme görüşe gitjeklerim. Daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdeplerinde okuwlaryny dowam etdirmek maksady bilen gitmek isleýärleriň hem daşary ýurtlara diň çalmaga gitmek isleýärleriň hem sanynyň artmagy bilen uçarlara petekleriň ýam 3 aý öňünden hem tapdyrmaýandygyny Aşgabatly ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Azatlyk radiosu bilen töhbetdeş bolýan käbir ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä bolsa, uçarlara petek etmejçiligi diňe bir möwsümleýin zat bolman. Ýylyň dowamında hem Türkmen hawa ýollarynyň kassalaryndan petek satyn alaýmak ýeňil isdäl. Korrupsiýanyň we parahorlygyň ösmegi bilen adaty ýagdaýda hem uçarlara petek satyn aljak bolsaň, tanyş bilis tapyp petegiň bahasynyň üstüne ýene-de şonçarak para bermeli bolýarsyň. Kassalarda petek ýokdur. Emma uçaryň içinde ýerleriň ýardy diýen ýaly boş galýandyr diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran Aşgabatly ýaşaýjy aýdýar. Onuň aýtmagyna görä, ol Aşgabatdan Türkmenawada ýolagçy otlusynda garyndaşlaryna toýa gidipdir. Toý tomaşa sowlanan soňra Türkmenawadyň täze gurulan hawa mendiline bardym. Türkmenawada Aşgabat aralygyna her günde 3 reýs uçar gatnaýandygyny seretmeden petek ýokdugyny maňa aýtdylar. Türkmenawadyň 40 kilometr çemeti günorta gün watarlygynda gurulan täze hawa mendiline 20 manat berip takdyda bardym. Onuň ýene-de Türkmenawada gaýtjak bolsam şonça ýol kire tölemeli boljak. Indi ýylyma Türkmenawada gidenimde ol ýerde hem indi küňüne-de petek boljagy gumana bolanan soňra nämedir bilmän alada galdym. Soňra özümiň Aşgabatda bir wezipä eýelep oturan tanşyma telefon bilen jaň edip ýagdaýy düşündirdim. Tanşym maňa hawa mendilinde biraz garaşmaldygymy aýtdy. Ýarym sagat ýaly wagt geçenden soňra kassiriň özü kassadan çykyp meniň familiýamy aýdyp, meni ýolagçylar üçin oturýan zaldan çagyryp aldy da maňa Aşgabatda çelip petek berdi. Hem de ötünç sorady. Men uçara münenimde bolsa 10 ýaşdan hem gowrak ýerleriň boş galandygyny göz ýetirdim. Her gün her reýtde şonçarak ýere satylmaly petekleri para almasa satmaga dözmän. Döwlet kassasyna ýetirilen delil barada oýlananymda bolsa meniň başym aýlanyp gitdi. Öz şahsy behbetlerini birinji orunda goýan, wezipä ananylan adamlara gözegçilik bolman, hem döwlete delil getirilmegi, hem ilatyň kösenmegi Türkmenistanda indi adaty bir zat bolup galdy. Bu meselede gözegçilik hem ýok, günäkärlere temmi hem ýok. Haçan wezipeler tanşyma jaň edenimden soňra odal kassada ýok petek tapyldy durberdi diýip ýaşaýjy aýdýar. Türkmenawat Aşgabat aralygyna uçara 98 manat bahasy bolan petekler satyn alyp, uçarda Aşgabatda ýa Türkmenawada gatnamaga her bir ýaşaýjynyň ýagdaýynyň hem bolmaýandygyny, emma kyssanan ýa deruriýet üçin uçara minmekçi bolaýan ýolagçylary hem kassalardan arkaýyn petek satyn almak mümkinçiliginiň döredilmeýändigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Bu diňe Türkmenawat bilen bagly däl. Türkmenwaşa bolsun, mara bolsun ýa da şowda bolsun, islendik içerki reýslere islen wagtyň petek satyn alyp bolmaýar. Demirýol ulaglary ministrini çalyşsalar da, awtologlar ministrini çalyşsalar da, Türkmen hawa ýollary ministrine bir käňç berdiler de hiç bir zat üýtgemeýär. Dok gidip aç gelýär. Her bir gelen minister pul ýasap biläjek işgärler çalyşyp özüne golaý adamlar wezipä bellýär. Täze wezipä bellenen emeldarlar bolsa, ozalkylardan hem açgözlük bilen pul gazanmak ýollaryny aktarýarlar diýip ýaşaýjylar janyýarlar.